Göwresi agyr gyza näme diýilýär? Näme diýilýär? Siz gülme menem gülme ýeňil kelle. No, göwre kelleden agyrmyş-da. Bolýa. Stereo bar indi. Stereo. Dwaýnoý mi näme diýilýär bagşa. Stereoça bolmasagam nämeçe bolaly? Nämeçe bolaly? Monça bolaly. Eý, face palmlary gördüm men ke. Monoça bolaly. Men gaty urşup geçjek bolýan. Üçburçluk dörtburçluga näme diýipdir? Näme diýipdir? Figuraň gowja eken. Çişjek gyzlar moda girdimi? Çiş bu tipa.